Soňra bu ýerde guralan dawara türkmen türgünleriniň gazynyň ýeňişini döwlet derejesinde mübareklemek çäresi bilen dowam etdi. Hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedowyň buýrugyna laýyklykda şu ýylyň noýabr aýynda Aşgabatda geçirilen kuraş boýunça 14-nji dünýä çempionatyna ýokary netijelere gazanan türkmen türgünlerini şeýlede ýaşlaryň sport bilen meşgul bolmak höwesini artdyrmakda şahsy goşun tälimçilere ýeňil awtologlary dawraly ýagdaýda goşurly. Türkmen türgünlerine sowgat hökmüň eksany Toyota Camry kysymly hemem 5 tane Toyota Fortuner kysymly awtologlar gowşurly. Şeýlede hormatly prezidentimiziň gol şeker etminamasyna laýyklykda arkada futbol topuny awtobus gowşurly. Futbol boýunça Türkmenistanyň çempiony we ýurdun kubogynyň eýeti bolan arkada futbol topuny man kysymly awtobusyň gowşurmagy aýratyn tolgundyryjy pursata beslendi. Menem Mirtaýanç Lewap vilayatynyň Kerketran ýönetim orta mekdebiniň muallimi. Ýa-ýakynda kuraş görüşi boýunça 14-nji dünýä çempionaty geçirildi. Şol dünýä çempionatyna menem 81 kg arada çykyş edip baýrakly birinji orna münasip bolmak nesip etdi. Şu saatlikli günde ýaşlar forumunda gahrman arkada gahrman serdarymyzyň awtolog şahser paýyna münasip bolmak maňa nesip etdi. Gahrman arkadagy gahrman serdarymyzyň jany sag, ömrü uzak tutýan tutumly işleri elmeden wajasyn. Gahrman arkadagy gahrman serdarymyzy. Ähli türkmen halkymyzy ýetip gelen täze bayramçylygyny tuý süýlemden gutlaýar. Täzeňiz gutly bolsun mähriman ýyldaşlarymyz. Lewap vilayatynyň Türkmenlama şäherindäki 29-nji orta mekdebiniň 11-nji sinip okuwçysy Kadir Wasabiň. Gahrman arkadagy gahrman serdarymyz saýasynda biz ýaşlara uly mümkinçilikler döredilýär. Ýa-ýakynda ýurdumyzda kuraş boýunça 14-nji dünýä çempionaty geçirildi. Şol çempionatda bolsa altyn medal gazanyp ýurdumyzyň adabraýyny hasta belinde göterdim. Ýurdumyzda biz ýaşlara sport bilen meşgullanmak üçin ähli mümkinçilikler şertler döredilip belinýär. Arkada Şerdaly Bakçar ýaşlary ýylynyň jemine bagşlanan halkara ylmy maslahat şeýle hem sergi geçirildi. Türkmenistanyň Söwda Senagat edarasynda geçirilen bu bayramçylyk forumunda maňa hem arkadaly gahrman serdarymyzyň şahser paýyna ýeňil awtology dawraly ýagdaýda gowşuruldy. Bize şeýle mümkinçilikler edilip berilen gahrman arkadaly gahrman serdarymyzyň janlary sag, ömürleri uzak bilen başlary aman bolsun. Tutýan tutumly işler elimden rowatçylyklara beslensin. Şu pursatdan peýdalanyp täze ýyl bayramçylyklary nasip etli. Gahrman arkadaly gahrman serdarymyz ähli watandaşlarymyzy düýsürekden gutlaýar. Soňra türgünler uly buýsançylaryň ak uluglaryna atlanyp paýtatymyň nurana köçeliplerini ýola düşdiler. Olaň ýolunyň tutuş sebitde deňi taý bolmadyk we ýokary halkara görkezlerine laýyk derejede enjamlaşdyrylan Olimpiýa şäherjiginiň binalar toplumynyň deňinden geçip gitmegine çuňurmany bar. Bu toplumda ýokary derejede türgünleşikleri geçiren türgünler kuraş boýunça dünýä çempionatyna egert uly ýeňişler gazandylar. Ak uluglaryň hatarynyň Olimpiýa şäherjiginiň deňinden geçip baran pursatlaryny synlanyna kalbyny ýakymly duýgulary hemem ýurdumyzda ýokary netijeli sportyň ösdürmegi ugruny döwlet derejesinde alada edilýän üçin gahrman arkadagymyza we arkadaly gahrman serdarymyza bolan alkyş sözleri dowana gelýär. Arkada futbol topunyň şu ýyly türkmen halkynyň melelizeri Gurbanyň Berdimuhammedowyň başlanýşlaryny netijesinde beden teri we sport bilen meşgullanmak üçin ösen infrastruktura döredilen täze arkadagy akylly şäherini esaslandyrmagy ýurdun sport durmuşyna möhüm waka bolup sportyň bu meşgul görnüşiniň mundan bilegim ösmegine güýçli iterge berdi. Ýaşlary hormatly prezidentimiz arkadaly gahrman serdarymyza hemem Türkmenistan halk maslahatynyň başlygy gahrman arkadagymyza çuňur hoşallyk bildirip mehriban watanymyzyň hem taraplaryny güllep etmek ugruna ähli tagallalary etjekdiklerini inandyrdylar. Türkmenistanyň kuraş boýunça baş tälimçisi Tejenov 4 guly hormatly prezidentimiziň arkadaly gahrman prezidentimiziň şahser paýyna münasip bolduk. Şonu alybam şuwat Arkadaş şäherine geldik. Arkadaş şäherine de taýýarlyk işlerini geçipdik. Şonam arkadaş şäherine geçen türgünleşiklerimizin netijesini gördük. Gahrman arkadagymyz bilen duşamyzdy. Bize ak pata berenne özüniň serpaý ýapjagyny aýtdy. Ýeňi şaranmak siz bilen serpaý ýapmagan biz bilen arkadagymyz aýtdy. Biz türgünlere şeýle mümkinçilikler döredip berýän üçin gahrman arkadagymyza arkadaly gahrman serdarymyzyň janlary sag bolsun, ömürleri uzak bolsun.